Assalamu alaykum mehriban illeşler. Her biriňiziň ojoňyza rızkal döwlet bereket, saglyk, çagajyklaryň gülküsini dileýän jaňy sag bolsun. Şu biz köp märekelere, toýlara baramyzda ýa-da internet ulgamynda ýagşy näme ýagýarsyň ýa-da sakal çalyp ber diýip köp gaýşdy edýärler. Şu gün bir özümize maksat edinlik şul ýagşy näme ýagýarsyň diýen aýdymyň ady sona gelin. Şuň bir rowaýatda jemlenen rowaýatyň ady hem Uzuklar. Rowaýatyň awtory hem Ödünýa Nobadow. İr döwürlerde 3 tane gopulçy gyýd bolupdyr diýe. Bu gyýdlara gopul çalmaşakda hiç kim öňüne çykyp bilmeýänler diýe. Gyýdlaryň iň ulanyň ady Uzuk kan ekeni, kiçileriniň ady näde kan ekeni, iň körpüleriň ady bolsa Lälik kan ekeni diýe. Gyýdlar bir gün gawatlaşarlaryna biz gopul çalyp biziň öňümizde çykylýan hiç ýyl gopulçy ýok, biz bile öz aramyzda ýarşy göräýin diýip maslahaty gelirler diýe. Iň kiçiler Lälik kan pendi toprağından Tağtavadar ilinden eken bölün. Siz bir mart aylar, aprel aylar Tağtavadara gelseňiz tebiga canlanyp, gyzyl gülälek çykyp owadan görke gelýär. Hem öz göwnüňiz joşar diýip bulara çaklyk berdi diýe. Gyýlaram radylaşyp hawa iň ullary Uzuk kan ýola düşdi diýe. Uzuk kan ýola gelýär bir sebäpleri bilen muň aýagy döwülüp, owa munam ýanyna tebipler barken bunu öýdüp bejerip bilýän emlerini edip Tağtavadara aşyrypdyrlar diýe. Näde kan ýola gelýär hawa ýene bir sebäplere görä bu gyzdyryp üşüdip dilem saklapdyr diýe. Muňam ýanyna tebipleri gyzdyrmasyny hawa üşütmesini aýrypdyrlar. Ýöne diliniň saklawyny aýryp bilmändirler. Munam höre köşelep Tağtavadara öýdüp aşyrypdyrlar. Onuň Lälik kan bulary mihman alyp özü ýalyk 50-60 tane gyzy üýşürip pendiniň haly palaslaryny ýazyp bulary garşy alyp salamlaşyp çaý çörek berip haly ahwal soraşandan soň gyýlar gelin bir şo bäsleşiň bellisini edeliň diýip ýa-ni köpçülükden sowurlyk gaýtdylar diýe. Barwan bir oýun düýüne çökdiler diýe. Bu oýun hem ýokarsyny bularyň gelişini bir çopan oglan syýlap otyr eken diýe. Çopanam 30 ýyldan bäri çopançylyk eden soň bu pursaty bir elimden gidirmäni gyýlara tarap golaýlap ýöre urady diýe. Gyýlan kaptana barsa gyýlar sen başla bolup otyr ekenler diýe. Iň ullary ulu başlar kiçi işler diýen ýalyk iň ullar Uzuk kan gopulda çalmaga başlady diýe. Uzuk kan çalyp bolýar. Lälik kan bulan ýaragsızlygyny duýup öz içinden bundan gopulçylyk bolmaz diýip gyýlara haýyş edip gerek maňa bereň diýip haýyş etdi diýe.
nälik kan çalyp bolupdyr bolunca gezek nädik kany geldi diye. Nädik kanyňam ýanky sakawlygy sadyna da geçipdir diye. Sakaw bolsa ýarış bolýar, sakawlar bolsa çalyp berdi diye. Nädik kan çalyp bolýar, çopan oglan bulan ýanyna gönümelläp barsa, agylar utanjylap, bu ýoljurak gaçy gitjeken ýa şo warmanyda aňyrdan bir bölejik bulut ýagmana geldi diye. Ýanky buludyň bir damjaty gyýlan üstünden damsa, hawa gyýlar edilip hasam utanjylap, bu ýoljurak gaçy gitjeken ýa. Ýanky çopan oglan şu pursat elden bermejek bolup buluda seredip, burkut dawada ýalwaryp, ýagma bolup diýip saady çalypdyr diye. Bu saadam aylan güllüğün geçmeye ulan aydıma uğurlu, yağma olup diyen aydım dünya inipdir şu tayda. Onu başardımdan aydıp verin, dinleyen deyince alın. Bir belecik buludy hey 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 gel yare yağman o hey hey yarım menin çıkare koyne sağman o gözüm düştü gözüne hey hey daki gelen ey duman ey yağma bulday nadlo yarın ey üstün o gözüm düştü gözüne hey hey daki gelen ey duman ey yağma bulday nadlo yarın ey üstün o elime meneyine hey hey güllü gelen ey kezen o başıma varayım yüpene kazan o oynuyor yardan ey hey hey alsam gelom pozani yağma bulday nadlo yarın ey üstün o hey hey yarın otursa diye hey hey ağabey gelen ey içinde Heyran etsen ağo Bağlar ey içinde Fail değil gönlüme hey hey Arman gelen ey içinde
Yağma bul dey nazlım yarım ey üstünüm. Faildir gönlüme hey hey hey, arman gelen ey içimden. Balım olsun yağma ey yarın ey üstünüm hey hey hey. Çopan oğlan yağma vurup divaydım ayttı olun ya. Kıyılar çopanın sesini eşitip kaçıp uyolcurap kaçıp vurdular diye. Kıyılar kaçıp barışına iki kıyı kaçtı yankı neydi kan ke ılgap ke yorap kaçatı gelmeyen gideti gelmeyen dur diye. Kıyılarım bunu duydu da barın şol çopan oğlanı aydın başı boş olsa boy oğlanı olsa neydi kan şuna durumca çıkmana razı edidiler olun ya. Çopan oğlanın beğenip men 30 yıldan beri çopançılık ediyen mağalımlar başka ben azadım yok, toy etmeye men razı edip razılaşıptır diye çopan oğlan. Leylik Han'ın kurunan toyunu, bulun toyunun koşup koyuverdiler diye. Tebigaten bu zatlara beğenip yankı bulup yağmana başladı diye. Şu tayda çopan oğlan öz söver yarına seredip sona gelinip bir sağda çaldı diye. Bu sağdan ayın günün geçme ulen, vaktin geçme ulen sona gelinin aydıma uğurlu. Omuna başarımdan aydıp berel canı sağ olsun dinlen deyince olun. Yavaş neme yağyarsın, yavaş neme yağyarsın. Yalan seni ziledive, ey gelin nire baryarsın o. Bir vakit onun öyle dive, ey gelin nire bararsın ey. Bir vakit onun öyle dive. Faizini kendi kılyan ağrama salon döşüne. Sona gelin sülmürev geley sedine kaşıma yey. Ey sona geline sülmürev bir gel sedine kaşıma yey. Uzaklardan adını eşitip, uzaklardan adını eşitip, aşığa bulma adına yey. Sona gelin kemağallar, bizim salgıla yadına yey. Ey sona geline kemağallar, bizim salgıla yadına yey. Senin bakan beşiltimin kupbaycığına kımmattır o. Sana aşığa bulurlar ey Muhammed'e
ümmettir ey sana aşığa bolunmalı bu cahana ümmettir o Çopana olan bolaydy maydandan soň rowatymyzam jemlenýär. Dinleýän üçin köp sag bolun. Ýene de isleg bilen aýdymlaryňyz bolsa tesirlerde ýazyň başarlygymyzdan elimiziň wagtymyzyň ýetdiginden ýerine ýetirip berýär. Jaňy sag bolsun.